20 sentyabrda Türkmenistan garaşçylygynyň 33 ýyllygyny belledi. Bu münasibetde Aşgabatdaky döwlet münberiniň öňündäki meýdançada dawaraly ýürüýüş geçirildi. Türkmenistanyň Döwlet Habarlar Agentligine görä ýer bilen Prezident Serdar Berdimuhammedow hökümet agdalary bilen birlikde garaşçylyk binasyna gul goýmak dawarasyna gatnaşdy. Çilede döwlet media ferişteleri bayramyň öňü türetine garaşçylygyň 33 ýyllygy münasibetde raýatlar topurynyň orden medallary we hormatly atlar bilen syýrlanynyny habar berdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary bayramyň öňü ýany ýurt raýatlarynyň dawaralara taýýarlyk çärelerini mejburi çekilmegi barada habar berdiler. Şol bir wagtda bayramçylyga taýýarlyk çäreleriniň çäklerini çerki migrantlar paýtagtdan goýup olary öýde ýaşaýan vilayatlaryna mejbur iýermek işleri hem batlandy. Dawaraly ýürüýüşe taýýarlyk maşgulary Aşgabatda ýen 5 awgustda başlanypdy. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýürüýüşe gatnaşman edilen büdjet işgärleriniň Dagdan stadionuny yssyk howada repetisiýalary çekilenliklerini habar berdiler. Mejburi çärelere çekilen büdjet işgärleri alaşyl hökmanlyklardan nägile boldular. Awgustyň ahyrlaryna vilayatlardan bolan büdjet işgärleri bayramçylyga taýýarlyk çäreleriniň şäklerini paýtagat Aşgabada urudylyp başlandy. Azatlygyň habarçysy bu münasibetde Balkan vilayatyna medeniýet işgärleriniň öz madde ferişteleriniň hasabyna 30 gün möhret bilen mejburi görünüşde paýtagta iýerlendigini habar berdi. Bu hökmanlyklardan boyun gaçyran 10 çemesi büdjet işgäri işlerinden boşadyldy. Sentýabryň 1-nji hepdesinde habarçylar paýtagta köpçüliklerin arasaçylyk çäreleriniň güýçlendirilip jemaat huzurlugy müdürlüginiň işgärleri bilen bir hatarda beýleki döwlet idara kärhanalarynyň işgärleriniň şeýlede talip ýaşlaryň arasaçylyk işlerine çekilenliklerini habar berdi. Dawaraly ýürüýüşe taýýarlyk çäreleriniň esasy bölegi Köpetdağ şaýorunyň ugruny ýerleşen döwlet münberiniň töweregine geçirildi. Çärelere gatnaşan talip ýaşlar her gün ýer bilen ýokary hujaýlarynyň döwlet münberine daşaldy. Taýýarlyk çäreleri şäherdäki awtobus gatnawlaryna da täsir etdi. Ýolagçy awtobuslarynyň çärelere çekilmegi bilen şäher ýaşaýjylary bu döwürde awtobuslara has köp garaşmaly bolanlyklaryny aýtdylar. Bu aralykda ýürüýüşlerde zerur olan bayramçylyk şaharlaryny we döwlet baýdaklaryny satyn almak üçin mejburi çärelere çekilen talip ýaşlardan pul toplandy. Azatlygyň habarçysy şeýle maksatlar bilen paýtagtyň ýokary hujaýlaryna çärelere çekilen ýaşlardan adam başyna 20 manatdan pul ferişteleriniň ýonanyp alynanyny habar berdiler. Bu çärelere paralel ýurt boýunça howpsuzlyk çäreleri güýçlendirildi. Käbir sebäplerde gije saat 9-dan soňra köçe çykýan adamlardan şahsiýetnamalar soralyp başlandy. Paýtagtda patrullyk edýän polisiýa ulaglary görüldi. Şeýle-de güýç edaralary bazarlarda we köpçülik ýerlerine raýatlara gödäwçilik işlerini güýçlendirdi. Bulardan başga da içerki migrantlar şol sany vilayatlardan gelip esasan paýtagat Aşgabatdaky guruluşyk meýdançylaryna zähmet çekýän raýatlar polisiýa tarapyndan tutulup öz ýaşaýan sebäplerini mejburi görnüşde urudylyp başlandy. Häkimetler özleriniň bu hereketlerini hem garaşçylyk bayramyna taýýarlyk çäreleri hökmüne düşündirdi. Vilayatlardan Aşgabada gatnaýan taksileriň hem paýtagta girmegi çäklendirildi. Azatlygyň habarçylary Marwele Wapuratynyň döwlet belgileri bolan awtobuslarlaryň Aşgabadyň etegine ýerleşen Änew şäherine de goýberilmändigini habar berdi. Şonu içerki migrantlykda bolýan türkmenistanlar özleriniň öz ýurdunyň paýtagtyndan gowulmagyna garşylyk bildirdiler. Şeýle mejburi çäreler bilen taýýarlyk görülen garaşçylyk güni 27 sentýabrda ýer bilen hökümet resmiýetleriniň garaşçylyk binasyna gul goýmak dabarasy bilen hem-de dabaraly ýürüýüşler bilen bellenip geçildi. Türkmenistana garaşçylyk bayramy 1991-2018 ýyllar aralygynda 26-27 oktýabrda bellenilýärdi. Bu sene 2018 ýyldan başlap 27 sentýabrda bellenip başlandy. Sağlygyny bejertmek üçin goňşy Özbegistana gidýän türkmenistanlaryň sany köpelýär. Goňşy ýurdun medisina hyzmatlarynyň peýdalanmagy üçin gidýänleriň arasynda türkmen lukmanlary hem bar. Azatlyk radiosynyň habarçylary türkmen lukmanlary we adat raýatlar bilen söhbetdeş bolup munyň sebäplerini soradylar. Türkmenabad şäheriniň köpugurly hastahanasyna we şäheriň saglyk öýlerine zähmet çekýän medisina işgärleri Özbegistana gidýän ýerli ýaşaýjylaryň sanynyň gitdigiçe köpelýändigini tasdikleýärler. Olaryň sözlerine görä goňşy ýurda köplenç serhetde işlewap we daşawdy welatylarynyň ýaşaýjylary bar. Türkmenistanyň demokratik we günnäwir sebäpleriniň lukmanlarynyň we ýaşaýjylarynyň Azatlyk radiosynyň anonimlik şertine gurrundaş bolup beren maglumatlaryna görä Türkmenistana kadaly medisina hyzmatlary köpçüligi el ýeterli däl. Sebäbi hili ýaramadlaşýar. Keselhanalarda ýer ýok, tejribeli lukmanlar ýetmeçilik edýär. Saglyk edaralary zerur enjamlar bilen ýeterlik derejede üpçün edilmeýär. Derman ýetmeçiligi saklanýar. Medisina hyzmatlarynyň tölegleri kesgisiz we gymmat üstesine paraxorluk adamlaryň saglygyny bejermek mümkinçiligini peseldýär. Vilayet merkeziniň köpugurly hastahanalarının abzallar bilen üpçün edilmegine garamazdan beýleki daralarda Sovet döwründen galan hemde sanynyň çykan enjamlary işledilýär. Çäreden çäre gatnadylyp ýeterlik derejede bilim almak hukugundan mahrum edilen talipler lukmançylyk okugyny tamamlap gelenlerinden soň hastalaryň keselini anyklamak üçin internetdäki maglumatlardan peýdalanýarlar. Hatta sancım hem edip bilmeýärler.
diýip Türkmenabadly Lukman aýdýar. Türkmenabad şäheriniň başga bir keselhanasyna işleýän Lukman günnäki iş üçin zerur enjamlary öz hasabyna satyn almaly bolanyny gurrun berdi. Ýurdun paýtagat we vilayet hassahanalarına medisina kömegine mätäç hassalaryň uly nobatlarynyň döreýänligi, hatda Aşgabatyň onkologiýa keselhanasyna boş ýeriň ýokdugy barada habarçylary soňky aýlarda ençemegede habar beripdi. Leva Pulatynyň göz keseller hassahanasyna bejerip almak üçin baran Türkmenabadlylar bu ýerde köp hyzmatlaryň şol sanyna göz protezleri goýdurma hyzmatynyň öpçüni edilmeýänligini we şu sebäpden goňşy Özbegistana gitmeli bolanyny gurrun berdiler. Aşgabatly Lukmanlar hem keselhanalarda hassalar göz ugrundan kadaly bejermek üçin mümkinçilikleriň çäklidigini belleýärler. Türlü sebeplere göre gözünden mahrum bolan adamlara ýürüýte göz protezleri gerek. Aşgabatdaky Sar Karanow adynyňky göz kesellerini bejerýän halkara merkezi gözünden mahrum bolan adamlar üçin zerur ýürüýte hirurgiýa proseduralaryny heniz amala aşyryp bilmeýär. Olary gerekli protezler bilen hem üpçün edip bilmeýär. Diýip Lukman aýdýar. Türkmenistanyň raýatlarynyň saglygyny bejermek üçin daşary ýurtlara gitmeginiň meşgullygy soňky bir neçe ýylda hasam artdy. Ozal köplenç orfiyete Türkiýe, Hindistana gidileni bolsa, soňky wagtda Türkmenistanlaryň medisina hyzmatlary üçin saýlaýan ýurtlarynyň hatyryna Özbegistanam goşuldy. Türkmenabadly Lukmanlar Özbegistanyň keselhanalarynyň maddi üçinçiliginiň we Lukmanlaryň iş şertleriniň Türkmenistana garanyna has gowdugyny belleýärler. Özbegistan bire göre soňky ýyllarda saglygy goraýyş turizmini işçiň ösürip başlady. Bu bolsa goňşy ýurtlaryň şol sanyny Türkmenistanyň raýatlaryny özüne çekýär. Demirgalyk we Gunnowar vilayetlaryň ýaşaýjylary Özbegistan bilen baglarynyň bolmaklygy, Özbegistanyň serhetdiýaky ýurt bolmaklygy hemde Russiýa ýa-da Türkiýe seredenine el ýeterli bahalarynyň bolmaklygy sebäpli şol ýere gidýärler. Diýip Lewaply Lukman gurrun berdi. Ýa-ni ýakyn Özbegistanyň ejesiniň gözüni bejerden Türkmenabadly ähli çykdyjylaryň tas 2 hesse ardan düşenligini gurrun berdi. Onuň sözlerine görä Özbek klinikasyny ähli medisina barlygyny geçmek we operasiýany etmek üçin hyzmatlaryň tölegi $2300 barabar bolupdyr. Aşgabatda bolsa şol bir hyzmatlar üçin $4000 talap edilipdir. Türkmen Lukmanlary Türkmenistan bilen deňeşdirlerine Özbegistanyň häzirki zaman lukmançylyk tehnologiýalaryny çekmek we kardiologiýa, onkologiýa, oftalmologiýa we ortopediýa ugurlaryny has gowuluk mançylyk hyzmatlaryny ösdürmek üçin has köp maýy ýatyrylýar diýip hasap edýärler. Türkmenistan öz raýatlarynyň syýahatçylyk akymyny görkezýän resmi sanlary çap etmeýär. Şeýle bolsa ýurdun migrasiýa ugurluklaryna pasport nobatlary, uçur biletleriniň gytçylygy we goňşy Özbegistan bilen gurýer serhedinden geçmek isleýänleriň nobatlary we kynçylyklary ilatyň daşary ýurtlara çykmak synanşyklarynyň möçberini görkezýär. Özbek mediasynyň maglumatlaryna görä ýanwar-iýun aýlaryna Özbegistana sapar eden daşary ýurt raýatlarynyň sanawyna Türkmenistanlar ilkinji orna eläpdir. Türkmenistanyň raýatlarynyň goňşy Özbegistana syýahat etmek üçin wiza talap edilýär. Daşary we Lewap Pulatynyň ýaşaýjylarynyň azatlygy gurrun bermegine görä soňky ýyllaryň dowamyny Özbegistanyň lukmançylyk ýokary okuw jaýlaryna we lukmançylyk kollejlerine bilim alan türkmen ýaşlarynyň sany köpelýär. Prezident Volodymyr Zelenski, Abşanyň prezidenti Joe Biden we vice-prezident Demokratik Partiýanyň prezidentligi dalaşgary Kamala Harris bilen Washingtonda bolan duşçuklaryndan soň Russiýanyň Ukraina ganly zarbalary urmagyny dowam etdirýän wagtyna 27 sentýabrda Donald Trump bilen gepleşik geçirmeli. Uruş tagallalaryna berilýän gollagy berkitmäge çalışýan Zelenski bilen Trump'yň arasy biraz soğuk. Bu duşçuk Abşanyň öňkü prezidenti, häzir respublikanlaryň prezidentligi kandidaty bolan Donald Trump'yň Ukrainanyň Russiýanyň sebäpsiz başlan uruşyny gaýtagul berip, ony uruşda yeňip bilmejekdigine bildirýän şübhelerini ýene bir gezek dile getiren wagtynyň ýanyna gawat gelýär. Şeýle-de Trump Ukrainanyň uruşy soňlamak üçin alalaşyga gelmeligini aýtdy. Ol Kiýewiň Russiýa bilen Moskwa uruşa başlamadyndan bir neçe ay öň egleşige gelmeligini, islenlik alalaşygyň, iň yaramaz alalaşygyň hem häzirki eýe bolunan ýagdaýdan has gowy boljakdygyny öňe sürdi. Biden 26 sentýabrda şol gün Kiýew üçin milliardlarça dollarlyk harby kömegiň berilejekdigini eglan edenden soň Zelenskiýni Aktamda kabul etdi we Russiýanyň Ukrainada kurşunyna üstün çykyp bilmejekdigini ýene bir gezek gaýtalady. Zelenski Bidenyň garamagyny öz ýeňiş meýilnamasyny hödürledi. Birleşen Ştatlaryň Kiýew'e beren uzak aralyk ýaraglarynyň Russiýanyň
has töründäki nişanalara zar vurmak üçin ulanylmagyna girilen çäklendirmeleri ýatyrma barada kaşyny ýene bir gezek gaýtalady. Şu hepdeniň başynda Birleşen Milletler Romasynyň ýyllyk baş assambleýasyna gatnaşmak üçin Birleşen Ştatlara geleli bäri ýygyjam diplomatik missiýada bolan Zelenskiň işläp düren ýeňiş meýilnamasy barada bilinýän jikmejiklikler känäl. Zelenski Ukraina şäherlerine we infrastrukturasyna edilýän hüjümleriň öňüne almak maksady bilen Russiýanyň has töründäki harby nişanalara zar vurmak üçin Kiýewge berilen uzak aralyk raketalaryny ulanmaga ýene bir gezek ruhsat sorajakdygyny öňünden aýan etdi. Onuň bu göçümi Ukrainanyň ýaranlarynyň arasynda bölünüşik töretdi. Russiýa ýeňiş gazanyp bilmez. Ukraina ýeňer. Biz bu ýoluň her ädimini siziň ýanyňyzda durarys diýip Biden Zelenskiňi aktamda kabul edenini, ol öz meýilnamasyny ayan edeninden soň aýtdy. Biz Ukrainanyň we Amerikanyň bile egine berip duranlygyny çuňur minnetdarlyk bildirýär diýip harby görnüşdäki garantyl ýaşyl eşik giýen Zelenski aýtdy. Zelenski biraz soň öz ýeňiş meýilnamasyny aktamda Harris'e hem gurrun berdi. Harris Zelenski özüniň Ukrainanyň halkyna berýän gollawyny gysarnyksyzlygyny aýtdy. Şeýle-de Harris ýakyn wagtda geçiriljek prezident saýlawlaryna bäsleşjek garşydaşyny tankytlap Trump'yň Ukrainanyň Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen urşy soňlamak üçin aralaşmak baradaky teklipleriniň parahatçylyk teklipleri däli eýsem tabin bolmak, boyun egmek teklipleri bolanlygyny aýtdy. Biden 26 sentýabr güni ýerden Kiýewge $8 milyar gowrak harby kömek beriljekdigini elan etdi we ABŞ-nyň Ukrainany bu uruşda ýeňiş gazanmak üçin zerur bolan gollaw bilen üpjün etjekdigini aýtdy. Bu gezekki kömek bukçasy ilkinji gezek berilýän Joint Standoff ýaragyny ýokary takykly bolan söwüş uçurundan 130 kilometr uzaklyga çenli atylyp bilýän urukturulýan bombany hem ölçün alýar. Şeýle-de bukçada goşmaçy Patriot howa goraw batareýasy, ýüzlerçe Patriot raketasy, amramlar, ýagny kämilleşdirilen orta aralyga niýetlenen howadan howa raketalar bolar. Birleşen Ştatlar Ukrainanyň esasy gollawçysy we günwatar ýaranlary Kiýewge milliardlarça dollarlyk harby kömek we beýleki kömekleri berdi. Şol wagtyň özünde de Moskwa garşy tapgyrlaýan sanksiýalar girdi. Russiýanyň soňky 27 sentýabrda eden giňerimli pilotsuz uçur hüjümini Ukrainanyň Dunay boyundaky İzmail portunyna 3 adam ölüp 11 adam şol sanyny bir çağı yaralandy diýip Odessanyň Sewit gubernatory Oleg Kiper habar berdi. NATO agzasy Ruminiýa bilen serhetde ýerleşýän İzmail portu Ukrainanyň gally eksport üçin möhüm merkez bolup Russiýa tarapyndan gaýta-gaýta nişana alındy. Tulça Sewitindäki Rumin häkimiýetleri serhediň aňry ýüzünde İzmail'in garşysynda ýerleşmek bilen pilotsuz uçurlaryň serhet ýakasyna golaýlaşanlygyny habar berip ilaty duýduruş etdi. Ruminiýanyň gorunmak ministrligi biraz soň Milli Howa Giňişliginiň Rus pilotsuz uçur tarapyndan meger 3 minut çemesi bozulanlygyny aýtdy. Ministrlik Ruminiýanyň howa güýçlerini degişli 2 sany F-16 söwüş uçuryny asmana galdyranlygyny, soňlary NATO agzasy Ispaniýa degişli 2 sany F-18 söwüş uçurynyň goşulanlygyny habar berdi. 4 söwüş uçurynyň ählisi soň Ruminiýanyň günorta günlük orundaky howa bazalaryna sagaman dolanyp geldi diýip ministrlik aýtdy.